ekonomikany ösdürmek üç görnüşi. Birincisi halka aç taklamak. Indi halkın meselem senin yurdun baý bolsa, halkın pulunu alýan, halkın pulunu alýan da şonu investisiýa. Yani fabrika kurmak, ondan näme, paxta ekmek, buğday ekmek, üzüm ekmek, ya bolmasa başka zatlary etmek üçin halktan pul alıp, şu investisiýa yatırım yapýarlar da halkın pulunu investisiýa üçin ulanýarlar. Ol birinji görnüşi. İkinci görnüşi yerden gallyp alýan baýlyklary, ana şolary öndürüp, şolary satyp yurdun ekonomikasyny düzeltmek. Yani investisiýa etmek. Yine de investisiýa gelýär. Fabrika kurmak, iş yerleri açmak, ondan şol ýalatlar, fabrika kurmak, iş yerleri açmak. İkincisi hem şol. Yani o gerek ekonomikany goldaýan zaten yerden gazylyp alýan baýlyklaryň hasabyna. Indi üçüncü ýolu bar. Üçüncü ýoly Türkiýede iň bir ulanýan ýoly. Şonu aýtsaňyz, ene Türkmenistanda nähili ýaşamalydygyny öwrenip bolýar şonda. Türkmenistanda bilinki şu wagt iki ýolun ulanýar. Birinji halka pul berenok, ikincisi yerden gazylyp alýan baýlyklara yerden galyp alýan baýlyklar diňe ekonomika sarp edenokda öz ýügüsini urýar. Ana bina urýar, ya ýene bir zat etýär. Onuň o ikisini hem öz wagtynda ulanýar da. Halkyň puluna alýar. Halkyň puluna özüni alýar. Häme. Halkyň pulunu özüni alýar da ýöne şonu fabrika açmak üçin ulananok, iş yer açmak üçin ulananok. Ondan ikinji ýoly nevit gaz. Nevit gaz yerden gaz alýar da satýar ýöne ona meni halka berenok. Ona meni halka berenok. Bizinki bir şu derecede haramda diňer ýallar hisap bilen. Ýogam şu ýollar ulandan, şu ýollary ýurdu ösdürmek üçin, ekonomikany ösdürmek üçin, halky baýatmak üçin ulandan şu iki ýoly. Ýurdu ösdürip bolýar. Halka iş yerleri açıp berip yurttaşyna gitmege mecbur bolmaýar senin halkyň. Açanda şu iki ýol ulandan. Yine de bir ýol bar, ona aýtjak, siziň özüňiz bilmeli. Neşerde neme ýadýar? Kim ýadýar? Turistlere ýol açmaly diýär. Olama bir ýol bolyn, ol ýeterlik däl. Ol ýurdu ösdürmek üçin ýeterlik bolmaýar. Ol indi 3-nji, 4-nji, 5-nji ýoly. Yine bir ýolu bar. Olam Türkiýede edilýän, meselem Türkiýede hiç elek yerden gazynyp alynýan baýlyk ýok. Ýöne Türkiýe şonu ulanýar. Ene turistler hem ulanýar bolýar, ýöne esasy Türkiýanyň ulanýan ekonomiki taktikasy bar. Şonňaly ýurdu dolandyrmaň, ekonomikany ösdürmeň ýollary bar. Watandaşlar şonu hökman bilmeli, öwrenmeli, gadymyz şol. Hökman bilmeli. Olam gerek. Ýok Serdar, bilmedin. Jurnalistler ol ekonomika ösdürmek üçin näre oň rol alda ekonomikany ösdürmek üçin. Ekonomika diýmek seniň çöregiň diýmek, ekonomika diýmek seniň puluň diýmek. Seniň puluň köpeltmek üçin näme etmeli? Adamat, meniň üçin sen mara, sen zorlap ejeňem, zorlasalaram meniň üçin hiç il farky ýok. Meniň üçin sen zorlaýan bolsalar, zorlasalar. Maňa näme? Meniň üçin sen tutup agdyňa berselerem, men oňa sesim çykarmam. Benim üçin de men üçin ýaşaýanam o dünýäde, men üçin ýaşaýanam. Meniň üçin sen zorlar ýaly. Ýok, aktivistler üçin hemme türkmen halkynyň kellesini almaly diýse, näme bolar? Şol dogry bolarmy şol? Sen saçı bilmeselerem bizden orýarlar da. Saçı bilen oklary bizden orýar. Türkmenistan'da şöyle Ay kelle bilen ayda men düşünemok. Şimdi Türkmenistan'da Abdullah şuna Türkmenistan'da yep korun dağı sıktılar.
öyle gep gurun etip başladılar. Yurt dışına gitmesini yasak ettiler, çıkmasını zorlaştıran aktivistler yurt dışına Türkiye çıkıp da çıkış edip prezidentimize kötü näme derler diye, yaman derler, zayi derler diye. Son orayam diye, olur diye. Şolar yüzünden bizden yolumuz yaptılar diye şolar diye. Şugun bilsin görüşünde. Ben dedim de ama ne bizim yüzümüzü yaptılar bizim yüzünden. Bizler sizler için hak hukuk isteyiz. Hakkını selvi dedin, hakkını soran diyorlar. Çık bilmeyelim, ne hemsayetine çık bilen o. Ne hemsayetine bana vize veren. Sonra sen muht çıkan o, pulunu toylat dursun diye vize pulunu. Toylat dursun. Hem de pulunu toylayan. Sen hem ben çıkaramam, çıkarmana hep hakkın yok. Ayman doğru. Ne aktivistler dinlersin ne mi diye. Esselamu aleyküm oğlunlar, umat mısınız? Aleykümselam. Aleykümselam. Armanda. Yine duşuştu kaldılar sen yine. Gelliktir yani. Abdullah tema näme bar da agam? Tema Türkmenistan näde göstermeli? Ekonomik näde düzeltmeli? Halka näde çörek tapmaly? Näme üçin halk yurtdaşynda işlemeli? Yurtda näde şert öğretmeli? Halk yurdun içinde işler ýanak. Halkyň bilen elinnäki barja olan şu 3 milyon aylyk alyan invalidini 3 milyonuny bilen burnundan getirip berýärler, onam beren oklar o şu wada o. Yo. Ýylymda öýdäki gally 3 tane balyn oýar edýär, dogrymy? Garry enem 80-90 ýaşly. Kakamyň hiç ýyl gözü görenok 0% guran gözü. Ejemem ýüreginde biraz kemçilik bar. Kakamyň invalidnisini şähere gidip bankdan çekip gelmeli, dogrymy? Onam pul sana aptırdı, pulu çıkarıp beren nokta içine kaçışa diye bilemem onu men. Şotta da alın nedik korkuyor diye. Götüvaşam almalı pulu bilemem. Birinci grubu, yasama grubu da değil, gözü guran pol ne. Hiç de görün oturan yerine 500 mant mı 550 mant bile 2,5 milyon. İkinci gün gel, 5. gün gel, yala gel, buka gel, ecen o yol kare çıkıp gidip duruyor biliyor musun? Ana sonja haramzadalar yoktu mu ilk bile? Fistaşka çakıyı, o kompüterin başındaki haramzadalar fistaşka çakıyı oturuyorlar diye biliyor musun? Doğrudur. Yani ekonomik düzeltmek var da oğlatlar ettim. Doğru aytyan. Keşke onu edip bilecek bir spesyalistler gerek. Birinci derecede sotaydaki haramzada spesyalistler yoklamalı. Bizim täze döwür wagtynda daşal ýurtda ýetişen Türkmen yaş alımlarımız, spesyalistlerimiz var. Yaş lekin oğlan verlemez var. Ana şolara yol vermeli. Oğlan beyniti bilen otaydak haramzadalan beyniti bilen bu Türkmenistan düzelecek manıyor. Yo, onu yedi otuyorlar şu Türkmenistan'da, onu yedi otuyorlar. Halkın pulunu aldılar. Mesela näde aldılar? Yine dolar veren o bankta. Ana şoň netijesinde şey diýem halkın pulunu aldılar. Konvertasiýa ýok. Halkın pulunu aldılar. Halka mesela bir zady 1 manatlyk zady 20 manata satýarlar. Hökümet. Daşalykdan getirýär harydy. Ya olmasa täjerler. Daşalykdan getirýär harydy. 1 manatlyk 2 dolar 1 dolar alan bolgandi. 3 manat 50 tenge alan olsa sana şonu 20 manattan satýar. Şolum senin puluny aldy. Ýa senin puluny aldy. Alýada şonu ana guruluş etmek üçin ulanýar. Ondan soň öz Dubaydan villa satyn almak üçin ulanýar. Ya olmasa şonu ýa-da etmek üçin ulanýarlar da senin puluny. Senin meniň pulumy. Ondan ýöne aslında şonýaly başga ýurtlarda edilýär şonýaly. Ýöne başga ýurtlarda şonýaly edilende konvertasiýa edilende mesela markda dollar ýok diýse, şo dollary wagtlaýynça ýygnaýar da şonu fabrika açmak üçin, iş yer açmak üçin ulanýar. İş yerlerini açýar. Ondan bilim östürýär. Ondan sağlyk östürýär. Ondan oğuculugyny östürýär. Şol konvertasiýa edip halkyň pulunu alýar da şonýa zatlar ulanýar da egerde senin bir tebii baýlygyň ýok bolsa, ana halkyň pulunu ulanyp, şonýa başga döwletlerde de edilýär ýöne ol halkyň bähligine edilýär. Bizde halkyň bähligine dälde öz pul üçin, öz jügüt üçin ýedi oturýarlar. Bizde şonýa karamlada bar. İkinji döwleti ýurdu göstermeň ikinji bir görnüşi, olam tebii baýlyklar gazyp alýar da satýar da ýene ýankyýalyk iş yerler açýar. Bilim östürýär, sağlyk östürýär. Ondan
Yine näme? Alımlara täze iş yerleri täze açışlar etmek üçin olara pul berýär alımlara. Şonýalyk ýurdy üstürmem ikinji usulşy. Yerden gazylyp alýan baýlyklary halkyň bähriýinden ulanmak. İkinci görünüşü. Yine de bir görünüş var, ona maçacak. Gel onu sonunda açacak efirin. O Türkiye'de edilýän da. Türkiye'de sol edilýän. Hiç ilektenin halkın garip bolsa, TV baýlygyň ýok bolsa, nädip ýurda östürip bolar. Ana ol üçüncü görünüşü. Şoňa jogap berdi. Berdi. Senin Aýdy. Başka da o giň görmek menem ara. Bu haram gadalardan imme da garaşy ber. Yok, seredam yine de bir men de täzelikde gaýtdym özüm bolyn. Bir dost oglanyň biri aýpaşdy bir 100-120 miň dollar çykaryp malakala udaşdyk. Men usso makinalaryny izah edip berdim de gara. Taýarlaşdyryp berdik. 100-120 miň dollar şeýler çykda jetdi. Inni şol malakany özü firmasynyň adyny sertifikatlaşdyrmak üçin sertifikat alyp bilmedi. 150 miň dollardan köp sertifikat üçin bolgusy ýöne bir 50 ýany kagyd üçin 150 miň dollar töwerek pul soraýamyşlar. Ullokan fabrikany 100-120 miň dollara gurdy. Ana yapdy dagadyp goýberdi. Am deger degmez bakasyna her zadyny ştuk satyp goýberdi. Yo galjak bolýana agar berme, hiç zat agar berme, iň bolman, no. Ana şonýa. Olan bir iş yer açmagyň diňe onuň özüne diýen däl ol. Biriň hemmem zat diýen. Yani. Häzir şol fabrikatyny açyp işläp başlan bolsa, iň azyndan 50-75 aralykda işgär nemet plany bardy. 50-75 kişi aralykda. Ol udagına meselen şu wagt 50-75 ýaşalýan bolsa udagına 1000 tanalar. 2000 tanalar. Doğru. Şonýalyk ol ösü giderdi. Egerde şoňa mümkinçilik berseň. Indi seredin aram. Yine bir zat aýtjak. Bir gelenime bir ýaňy bir ýyl gowrak, bir ýarym ýyl şeýlerek bolandyr bolyn. Bärde de şu süýt gatyk önümleriniň stanoklaryny ýasaýan bärde. Bolyn. Indi näme hille düşündirýän? Firmam şu ulu firma süýt gatyk önümleriniň sertifikatyny işe yarayan bolsa bärden bereýin niýe sana diýe. Hem de makina mühendisligi diýip ýene de bir sertifikat berjek diýip nemetdi. Yani seret ya pul soran ok. Aw. Ya bir ay işläp berdiýen ok bilýärmi? Ey bolýar dar ýagam. Näme diýin? Görýän şonýaly adamlar bizim başymyzda otursa Türkmenistanda hiç adam iş yerleri hem açylmaz, aýlyklar hem köpelmez. Hiç gelip bolmady egerde şonýaly bolup dursa. Men bilen aýtjaklarym agdyrlar. Aýda. Gaty dogry pikirler aýdýan. Sen o zatları keşke amala aşyryp bilsek, onu berip taşaryp durýan işimiz hem ýok. Onu inşallah her şey açyk ýolda da girer. Ýöne ondan ömürtdi. Şimdi häzir döwletiň içinde ýok däller. O daşarypdy okap bilim alyp ýokary bilimli bolup döwlet konkurslaryna, şaharlaryna işleýän oglanlar bar. Egerde şolaryň käbirler eşitýän bolsa, opşon umumyň hökümet işlerini käbirler diňleýän bolsa, şu ýerden ýürýärler. Siz bari düşünýäňiz, siz bari ilim alýňyz, bilim alýňyz, daşary ýolda gördüňiz. Daşary ýolda kan oglanlar. Siz düzeltmesen Türkmenistanyň içinde bilim ýok. Olaňa düzeltjek many ýok. Şu atadan ogla geçişdi ýalyk ol oğlunu çağatını pul verip okuwa satlarda işe satlarda okuwa giren pul verip giren hem onun işe giren hem yine şu git çıkaran çıktayısın alma şu haram oğlun şu ne bular şu bilimli ilimli yaşlara yüzlenyen şu işleyen oğlunlara yüzlenyen ağırda kendi halkımda köge edecek olur ağırda kendi doğru fikirler bir içeride ağırda dinleyen olsanız bir açık yolu oyacak olup bir koşantınız bolsun halk için millet için vatan üçün Türkmenin şu hal ahvalini hemmekşe ayan beyan şu bolup oturşumu. Öyle adamı özüm etmedik. Sizin hemen içinizde ağacığımızda iman bahadır Allah korkusu bahadır. Ey şu hükümet işyerler. Umuman hopsuzluk olsun, olmasın. Hemmesine yüzlerken. Ağacığımızda sizde de vicdan, yürek, öğüt bahadır. Şu halkın naleyişini, bir közenip görsünü görün, gözü kör müsün?
Haram keyfiniz aç kıra öwrüňde bir käýärm yatmakaňyz bir pikirlenip görüň. Doňum şula adamdan aýdýan datlar uğruna bağmy ýokmy? Menime bir gün gözüm yummaly, menime şu datlara hazap bermeli. Bir pikir edin. Ada çıkamasa koşundunuz, juwaş şu datlar düzelmese, hatta şu doğun düşünýän adamlar olsa ýok koyup geçecek bol dadamaly. Köpürden etçen sen aya dahi diýdi. Bir ýok korak dylsaňyz aç öz aşaňdaklara bir diýendir etdirin. Halalça islemeni öwrenin. Like nasıl yapıyor paylaşın. Yine mesela inmekte şeyle bir vicdansızlaştı da şeyle bir yüreksiz haramzadalaştı da o kuçurları belleyen pullar var da bırak $300 veriyor, $200 veriyor, $150 veriyor. Ey bir ansaf bir şahray bir. Dinin bir Türkmen en atasından doğulandığına bir. Dinin bir ene emdiren rahı bir. Suydemen bolsun. Şu çağcıklan pulunu yatırmak için daşar yurda. O baştakiler yani bankın işlemedi mesela. Başta milyon aldılar, milyon yarım aldılar, 2 milyon, 3 milyon, 6 milyon, 7 milyon alıp o çağcıklan pulunun gırla yardım ne edip cuvaya oklayabiliyor. Ne edip şu an öz garancımızda iyi biliyor. Bir de av düştü deyip ne edip sonra Sesiniz yetti. Yo men mikrofon yaptım. Ha, men çağırıktan maýyp kaldym, uýalar. Men çağırıktan maýyp kaldym. Näme boldy? Nädip maýyp kaldym? Doğru. Karas şonýaly ýaşlyň aýtýaly biziň hökümet işgärlerindäki kişilik infaqdan ýok. Indi doğru diýmeli-de. Diňe bir biziň ýurdumyzda däl şonýaly hana öz garyndaşlaryny wezipä belleýärde soňra ýurdun çökmegine getirýär. Biziň ýurdumyzda däl, başga ýurtlarda da baş oňýarlar. Ýöne başga ýurtlarda şoňa ruhsat berilenok. Ýa-da hanam hökümet işgärlerini, hökümet işinde dogan garyndaşy işlemene ruhsat berilenok. Ýöne meselem Amerikada döwletde däl. O çatny kampaniýalar bar, meselem bir baý adamyň çatny kampaniýasy bar bolsa, şonda da meselem şu baý adam ogluny, gyzyny işe bellen olsa, ana şolaram, şo kampaniýalaram wagtyň geçmek bilen çökkä. Wagtyň geçmek bilen şo kampaniýalar çökkä. Sebebi öz oglu gyzyny işe belleýär bolan, oglu gyzy işi başaranoklar. İşi başaranoklar, edesen gelenok galyberse. O adam zaten tebigatynda bar, haçanda sen şo puly derdek kazanmasan, onun gadry bolanok. Onun gadry bolanok, şoň netijesinde de şo kampaniýa çökmene başlaýar. Şonýaly Amerikada da şonýaly çatny kampaniýalar derňek gördüler bolyn. Näçe kampaniýa bar, 200 töwere ullukan kampaniýalaryň 200 töwere ullukan kampaniýanyň başlyklary öz ogul gyzyny ullukan wezipelere goýupdyr. Şoň netijesinde de şol kampaniýalar çökmene başlapdyr. Ondan gözüňe getiriň, çatny kampaniýa şonýaly çökýän bolsa, bir döwletiň ýol başçysy öz garyndaşyny wezipä bellese, o döwlet nähile çöker. Dayınlar ya diyorum ha. Şonýaly bir döwletiň döwleti şonýaly öz hususy kampaniýany öwürmek iň bir elgenç statda. Iň bir elgenç stat. Şonýaly watandaşlar bar. Bir döwleti şeýdip ad etmek gaty ýalňyş. Gaty ullukan meselelerin üstünden getirýär. Şu wagt Türkmenistanda ýagy ýok diýdi. Ýag problemasy bar diýär. Ýag meselesi bar boly, şolam çöllenok. Ondan başgadam kartoşka diýdiň, pomidor diýdiň. Şonýaly göwenimler hem önümler, umuman ýurtdaşyndan gelýän önümler bar. Şolara bagly bir.
Yağ gıtçılgan bolar, kartoşka gıtçılgan bolar, pomidor gıtçılgan bolar, soğan gıtçılgan bolar. Sebäbi şo zatlar yurt daşyndan gelýän üçin bir gün gelse bir gün gelen ok. Bir gün gelýär, bir gün gelmän bilýär. Sebäbi o yurtlar meselem daşy yurdun bira nemeti önümi bir serhetden geçmänler bir gün başga döwlete satar, aýtaňa satjak gelsen arzan alýan diýip başga bir gymmat alýanyň birine satar. Şonýaly her türlü waka bolmak mümkin. Şonuň üçin biz wara öz önümimizi peýdalanmaly. Öz önümimizi çykaryp halka paýlamaly. Biz daşary ýurdun önümine baglanyp uzak wagt getip bilmez. Daşary ýurt bizi önüm bilen üpjün etse ol gowluga getirmeýär. Şonuň üçin gıtçylgan bolar, ýokçylgan bolar, açlygan bolar, hemme zat bolar. Öňkü 2000 indi umuman näle 91-den näre biz diňe şo nebet bilen gaza baglanyp gelip oturýarys da. Nebet bilen gaz bolmasa biziň ýurdumyz çökýär. Näetdi? Nebet bilen gazyň bahasy arzanlady bolýan. Biziň ýurdumyza dollar gelmedi. Dollar gelmedi. Zatlaň bahasy galdy. Zatlaň bahasy galdy. Dollaryň bahasy 200 000 manata geldi. Inflyasiýa. Inflyasiýa diýilýär şoňa. Dollaryň bahasy uçdy. Biziňe meslekde bar soğan, pomidor, ýaga, güýrük, iýe, bizim ak ýal iýenok. Mellekde, biziň mellekde bar diýär. Soğan, pomidor, ýaga. Ýok, bolýar seň melleginde bardyr. Şeker ýerindäkiler näme etmeli? Şeker ýerinde ýaşaýarlar, olar pomidora ekip bilenok, kartoşka ekip bilenok, soğan ekip bilenok. O da ýaşaýan bolsaň mellejiňde bardyr birazrak. Ýöne seni onuň halky üpjün etmeýär. Şeker ýerinde ýaşaýarlar üpjün etmeýär seniň ojagas barladyň. Ondan daha çok da o şor yerlerde ýaşaýarlar näme etmeli? Olaryň ýerinde kartoşka soğan bitenok. Ya olmasa yağ bitenok. Yağ da ýurtdan gelýär. Türkmenistanda yağ alınýan ýeri ýok. Ondan näme etmeli? Olar näme etmeli ondan? Olaram aýjyl aýtyn diýjekmi? Olaryň näme bolsa şo bolsun diýjekmi? Tana ýany bagys 200-den tatjak men tanışlap. 200-den tatjak diýär. Yer nereden tatyn aljak? Näme üýşüp duran yer barmy da? Üýşüp duran ekin ekilýän yer barmy? Nerede bar üýşüp ýatan? Üýşüp ýatan ekin ekilýän yer hiç ýerde ýok. Hemme ýeriň ýeti bar. Ine şonýala çölde ekin ekip bolanok, suw ýok ýerinde ekin ekip bolanok. Suw bar ýerinde ekin ekýän adam bar. Olam, sen mal olaýmasaň o zatlara düşünmersiň. Düşünetin gelmese o zatlara düşünmersiň. Ondan şoň üçin sen dost. Gitay. Senin pikirin gıdak. Abdullah. Wow. Suw bilen ba yerlerin problemalay nemelerden ýaňa näme şol? Näme diýilýär? Suw seredýänler kimse? Näme mi? Prarap dedi. Ay prarap mı? Sararap mı? Ay garaz 3 günden 5 günden gelýärdi suw bolýan uly derýadan alýan nasıl olsun bilen motorna arenda berýän ekeni. O uly potrot ýerçileri. Sered onu. Var. Bizim millet var. Bizim millet şol am derýän gyrasynda oturup suw çekip bilen o ýerlerine am derýän gyrasynda oturup. Mirap. Doğru ettin, mirap diye. O am derýän gyrasynda oturup şonýaly neme çekip suw çekip bilen o adamlar ondan sen näme geň görýän bu adamlardan. Sebäbi näme sen teknika olmasaň sen el bilen gazyp ony çykaryp bilmeýäň da. Nasıl gerek oňa zat gerek. O ulu bilen divitlem özümiz pul goşuwarlykla o ýoksam o bolay. Onuň bilen kar bile ýükleýär. Maşina ýüklep alyp gidip arenda berýän eken.
Teredon edýänlardan. Ýok. Esere çordy işlesen ýaşap bolýar da. İşläp bilmeseň näme etmeli? İşläp bilmeseň sen maýyp. Ya sen garry, ýaşyň indi ýol beren oksaň işlemene. Eňil sen bilim agyrya, pil tutsaň elin agyrya, ýaşly adam bolsaň. Ya olmasa gowra laýal bolsaň, ya gitçi gyza bolsaň. Intek işlerden ya 8-nji klas oglan bolsaň, 8-nji klas gyýy bolsaň. Nirde näde işlemeli onda? İýmeneme ýaşap bolmak. Maýyp bolsaň pente ber. Näme ýetdi pente? Wah, u sere ýan kaýda oturanım da. Ýok. Jan farında, ýaşlyň jan sag. Göz guran, polny guran agam düşünýärmi? Ýok. 250 bağışla 550 manat bensiýa bilet. Gitti bulay uçdy. Indi kaýa näme etmeli? Aktivistlere pul tölenýär o. Aktivistlere pul töleýär, adamlar ne şordan maňa hediýatyň watandaşlar hediýat ýaňydan maňa pul töledingiz bolýasyň. Aktivistler ýönemän adamlar däl ol. Seniň aklyň ýetjek derejesindäki adamlar däl. Vatandaşlar hediýatyň IBAN numaram bar, onu berjem, paratyň maňa. Menem howadan ýebiçem ok, menem jörde işlemeli bolýan. Egerde bu işler goýsam, efir açman goýsam, onda hemme bir Türkmenistany goýýyga arkadaga berip, al arkadajan netiýetsin Türkmenistan diýip goýup gaýtmaly bolýar. Men gürlemesem ýa ýene 3-4 sany adam gürlemese Türkmenistan ene şunday bolýar. Ene sen şu ay kowy gülýärli diýip otyňa. Ene sen ýaly haram dadalar ba bolan üçin Türkmenistan şu derejege geldi. Sen ýaly adamlar bolmadyk bolsa, sen ýaly adamlar bolman, we ýagdaýlar elbetlemene başlanda adamlar oýanan bolsa, ey dollaryň bahasy näçe bardy? Sen adamlar hasap eden okmy diýen bolsa, onda biz şu derejege gelmedik. Aktivistem bolmaz onda. Hiç kimem bolmaz, birden bäri çykyp gürlemezdik. Eger sen taşşakçylap bara, emmedat gowy ýatma nasu da diýip oturmadyk bolsaň, onda münýazatlar bolmazdy. Owa, birden pul üçin çykýar ene. Ene hediýatyň adamlar. Ene hediýatyň. Aýlyk tölen. Menem şöyle bir sürü saçım goýýan, bir sürü nerwim ýakýan näşinýaly goýunlar üçin, mallar üçin. Hediýat başladylar Abdullah. Ha? Hediýat başladylar seň hakyň. O diyor, doğru aýtýar hakykatdan hem. Pulun bolmasa nädip ýaşajak? Ha. Pulun bolmasa nädip ýaşajak, doğru aýtýar. Şonuň üçin maňa kömek edin. Diňe meniň işim däl abi, köpçüliň işini etmek. Meselem owada bir gadyr aýlyk tölenýär. Owada bir gadyr aýlyk tölenýär, şu sebäbi şol halka hyzmat edýär. Ya bolmasa owanyň mollasyna aýlyk tölenýär. Hökümet tarapyndan. Şol şonuň üçin watandaşlar dogry aýdýar. Pul tölemeseň nädip o ýerde oturjak. Mene mäler işden ýa-da gelden şöyle gelip oturasyň gelen okko. İşle kim sana etdi? Men sana aýtdym ha. Senin egildir bagyna berýärler. Türkmenistanlary. Yani gürlemeseň ora. Gürlemeseň egildir bagyna berýärler. Egiller. Gurban guly. Şolar senin egildir bagyna berýärler. Gürlemeseň şonda bolýasyň. Gürlemeýän üçin bir derejege gelmedi. Gürlemeýän üçin bir şundaýaly köpünçlikler bolýar. Gürlemeýän üçin Türkmenistanda yekece jurnalist yok, yekece hakikat aýdýan adam yok Türkmenistanda. Biz gürlemeýändim üçin, ýurdun içinde halk gürlemeýändim üçin. Şunday kynçylyklara geldik biz. Ýoksa biz normal gürlýärlik, o Dubai ýaly ýaşamaly ýer, Dubai ýaly halk bolmaly wagtymyz. Biz o Türkün götünü tüpürpýär. Orsun götünü tüpürpýär. Amerikanyň götünü tüpürpýär ýurtdaşynda. Ýewropa aktivist näme diýär? Aktivist şurada halkyň
gurrumny halkyň hal ýagdaýyny düzeltmek üçin edilýärdi. Mä şol halkyň hal ýagdaýyny düzeltmek üçin adamlara bir peýda bolsun diýip gurulap otýar. Adamlaryň sesi bolup otýar men şorda. Ýewropa senin sinyal Ýewropa sen näme gerek Ýewropa? Özüň pikir edip gördüňmi? Ýewropa senin başyny ursunmy? Sinýaly o götünde balag ýok, götünde turşugy ýok, götünde jalvar ýok adamy başyny ursunmy Ýewropa? Amerika näme etsin sen o? Sen gedaýa sen Türk'ün götüni ýalap ýörsiň ha o. Näme etsin sen ondan bolar? Näme gerek? Olar gul gerek bolsa bar aýna Afrika barsalar bizler ýal gul kän oýardy Afrikada. Afrika bar ýerde 20-30 sanak neger alyp gaýdyp bolýar bir ýer näme üçin? Bir sany Ýewropaly adam üçin Afrikadan 10 sanak gul alyp bolýar. Ondan bir näme etsin olar? Bizim üçin aktivistlere pul töläp, Türkmen halky üçin aktivistlere pul töläýän ondan tölemez. Mene tölejekler. Men näme üçin pulumy o 5 tane kel Türkmen üçin bereyim. Yo sen özüň kelläňi işledip burada o. Şu kelläňi işledip aýdýan şolady. Şolady kelläňi işledipden aýtmadan şolady o. Aktivistler Türkmen halky üçin pul töleýämişler. O prosto var bir nerwiňe, göwnüňe degmek dal. O näme üçin aktivistler pul töleýämişler. Goýalam tudurjak bolýan. Goýalam turmaly. Goýalam turmaly, haçanda senin hakyňy ýyp otursalar. Haçanda dollary bankda bermän, Barabazarda 20 manat berseler, goýalam turmaly. Goýalam turmasa bu zatlar düzelmeýär. Ýok, goýalam turman düzeltjekdi. Gel senem gurla. Goýalam turman Türkmen halky ýurdun içinde ýaşatyn. Türkmen halky aldı bir ýaşatyn. Türkmen halky toýuny toý edip, ýasyny ýas edip, bayram edip ýaşatyn. Şonu edip bilýärmi sen? Şonu şert öredip bilýärmi? Onu goýalam etmän düzeltip bolýarmy şonu? Onu men çykyp gurulajak gele şonu ýalyp düzeltip bilýärmi boldum. Gel de düzelt. Gel men ýalçykda gurulajak düzelt şu datlary. Gurulagam düzeltip bolýar şu datlary. Bular bizim hökümetimiz engelleme Aýşa doguraýdy. Nemetme? Tökmek aýyrma. Bizim hökümetimiz diňe güýç ulansam sana hormat goýýar. Güýç ulanmasan hormat goýýar. Sana ýakasyndan tutgan çan garaşyp oturýar olar. Haçan ýakasyndan tutgan, ana şonda sana hormat goýup başlaýar. Ýogam hormat goýanoklar. Ýok bolýar diýen, ýok diýen tökmese etdiler. Şonuň üçin biz turmaly. Gürlemeli, ayaklanmalı. Birazcık gürlemeli. Yurdun başında durup bilecek barmy ataly ol, ayran, tamam. Elbette yurdun başında duracak adam kän. Öyle bizim hem gödümüz var. Bizim saylap koyarız. Hökman kim prezident olacak bolsa özüni görkezsin. Özünün programmasyny bir de açyk görkezsin. Nämeler edýär. Şo etjek diýen zatlaryny etmese derre wezipesinden aýrarsy. Ana şonu ýaly. Ýene endi men esas tema geleýin da Türkmenistany nädip? Waleyküm selam, hoş geldin. Tarip. Gel. Türkmenistan nädip işläp ýaşar ýalak yer etmeli? Türkmenistan nädip düzeltmeli? Sen kim özüňi tanam. Men ýöne ýaraýap. Türkmenistan düzeltmek üçin hökmanana gurban bolýarlar, haçy, ýa arkada, ýa gahrman, alim, professor, akademik bolmak gerek. Türkmenistan düzeltmek üçin. Türkmenistan düzeltmek üçin adam bolmak ýeterlik. Adam bol, insafly bol, haramzada bolma, haramdan ýeme. Şo zatlar etseň Türkmenistan düzeltip bolýar. Salamu aleyküm, Tarip, hoş geldin. Gowmaýardylar, jansan işler bolmy? Waalaikum assalam. Olma abi, canım sağ olun. Men şükür elhamdülillah. Sen näle bolma? Tuvalım hayırlı yayınlar dilerim. Sağ ol, da şükür. İyi zaman tuvalım ben kukurdu boyutsun yana. Ay, kukurdu alyansam, kukurdu ayrı olacak mı? 2 aydan beri şu tema var da her efirde aydıl ya. İçkili çär öğrenoklar.
Genotsid diýerler de halky şo taýda bir ýalar. Men eşitişime görä şo taýda bir gowrely bir aýal şo kükürden zäherlenip ozat edipdir diýär. Şo çagdy düşüpdir diýär. Bilemokçym içinde şo informasiýa ýöne şonu getiren halk. Eder. Ondan da şöyle diyecek olan da adam genotsid demek hükman bir yurda bomba atıp halkını öldürmek değil. Genotsid demek şöyle yalaklarına genotsid toyaşılarım. Yani adamları zehirlep, çağırını zehirlep. Yani şu taydaki yaşap gören adamlar adam değil mi yani? Değil mi? Nurvanguli'nin karındaşları adam olin bu saraftaklar adam değil mi ya? Değil mi? Ütküş yerleri var. Hem benim adam hem benim yani iki ölümü, iki ayağımı, iki elimi var. Ne için onlara şu taydaki adamlara bir ve pagar yalan. Hem şu hayran yalan. Ne için seyredin oldu? Ne için aslında bilen hem şey seyretmeyenler. Sebebi Kukürt'ün kimin biznesidir ben öyle aytıp geçtim ya. Yani kimin biznesi bağlamında şu tayda yani. Videoları seyrettiğiniz gösterirsin hormatıyla işler. Yani öz kardeşleri diye şu biznesi şun için çare uğramaklar yani. Bir yerde sonra kantar. Demek kardeşleri pırdadanmalı, ekonom etmeli. Şu Kukürt'ün başka yerde derler. Şu Türkmenistan'ın çevrene düşürülse şu tayda durmalı. Pribirli bunları bilen. Ağırda mesela dolardan adalet diyorlar. Mesela şu Kukürt nira var yağmurda şu tayda ağırak düştü. Tölen oklar şu tayda durmağın için. Türkmenistan'da muhtemelen hemen. Manat derya ağırda dolar tapadım. Şu oy bir Turgadan Ali halklarına hem orta bol geçsin yani. Başka da yok. Şöyle yalak yani. Gıynerci yağda. Gıynerci. Halkımız sene var. İçeri. Sefirlik içinde yaşapıyor. Ne hakları var ne hukukları var. Gıynerci mene var. Allah'ın yardım dilep. Başka ne mi diyeceğim bilemem, ne mi edeceğim bilemem. Bizim halkımız da ağzı bir der, vapşi ağzı verip yok bizde. Yani inşallah şu kıyınçılıklar bize ağzı bir olmanı tekleye. Ve şunu görüyoruz, olmalıyın şu vakt, yavaş yavaştan halk ağzı birleşip var ya, cemiyet oluyoruz. İnşallah şunun sonunda Allah Teala bize yeniş verir. Şöyle yani dilekte olalım ve şunu öyle hareket edelim, hormatıyla işler. Bu olduğumuzu, doğa dileklerimizi eksik etmeyin. Her birimiz için yüreğimiz ağrımalı, canımız yanmalı, biri için ağlamalı yerine ağlamalı, gülmeli yerine gülmeli. Şunu biz utur. Atak utup bilmeyiz hiç açın. Nereden Yahudilere söyledim ne ehl ağzı bir. Ne ehl biri fevda ettiler. İki tane Yahudi bay olsa onların yanına üçüncü doğsun bay oluyor. Öyle ne ehl ağzı bir. Bizim şeyle olmalı. Bizde 5-6 milyon halk var. Birbirimize ayağının atışman gollu olmalı. Daha ise iyileşler. Sizin hem yanından boğu tamaktan var. Yani hem yanından boğu hoş niyet bilen sizin bulduğunu karışacağım. Sağ olun. Sağ ol Talip Aydanlı. Selamun aleyküm Abdullah Talip. Wa aleykümselam, hoş geldin Ahmet. Ve aleykümselam. Oğlum yaşın taplama. Hudaýa şükür. Allah'a şükür. Olmuyor diyorlar. Neme? Yani Şu- berekallah. Sağ olun minnettar. Sağ olun. Sağ ol. Abdullah. Ne- Burada sorabilirim senden. Bir zaman mene biraz gaýdaýyn şu neme barada ondan söz berjek sana. Terediň watandaşlar. Şörek vermediler, Hudaýa şükür etdik. Sudan kettiler, Hudaýa şükür etdik. Indi howadan hem kesip oturýarlar. Howamy zäherläp, ýene Hudaýa şükür edip oturýarys. Siz anamyňyz barmy? Şuda Hudaýdan gelýärmi ýa-da iki tane haramzadanyň işmi? Hudaýyň bärde hiç ýerek işi ýok bolaýmasyn? Hudaý bize şükür etmeli buyurýan däl bolaýmasyn? Bu zatlara şükür etmeli däl-de bu zatlara çäre görmeli. Eger de şükür edip otursak, ene şu wagt howadan kesişler ýaly, inte kellämiz dar agazyna goýup kesip urarlar. Eger de şeýdip şükür edip otursak, gyblanmaz zorlap, erkeklenmeden kellesini aýryp, şol ýaly urarlar. Ýene şükür edip otursaň. Şonuň üçin şükür etmeli zat var, şükür etmeli zat var, adalatsyzlyga şükür etmeli zat. Şonu ýatdan çykarma. Kukurt aýryldy näme bu? Kukurdyň owagyndaky adam günde gün aşajaň edýär. Bir kukurt aýrylanok diýip. Indi şu kukurtlara ýola aýraya, ýolda awara bolup başlady. Maşinler geçip bilenok. Kukurt sebäpli. Sebäbi kukurt ýola seçilýär, ýola aýraýar. Maşin tutup barýakan, tegerine degýär-de ýanyp bilýär. Tegerine degip ýanyp bilýär. Şoň ýaly kukurt aýrylanok. Hani gel onda sen ýüzüň açda görkäz bir de özüňi. Sen hakykatdan hem şol owadan boldyň. Biz saňa näde bolmaly? Rahatdan geljek agam bol ya. Boldy. Abdullah Gowma.
O özüň näle? Talip goňmy? Salam aleykum, babalar, şükür ýa-da bol. Şu an yurdumuzda bolýan zat näme meňzeýär bilýärmiňmi? Aýdany näme mende? O Talip bilýändir onu 60-njy ýyllar Amerikada näili ýaşaýyş boldy. Negerlara magazine girmek bolanok, aklara girmek bolýar. No. Edir şu wagt Aşgabatda da şondaýlar. Ak maşin girmek bolýar, başga vilayat girmek bolanok sen çözoýsan diýär. Sen kimsen diýär. O Muhammed Ali diýen boksör bardy. O çempion mir bolan da, olimpiadan utup gelen. No. Indi bir restorana girip diýen, hamburger yiyecek aklan restoranına diýende giren yok berde neger yok diýende. O menem neger ýemegine gelen o hamburger getirme, çempion boldum ben diýär. No. Edir şu Aşgabatdan şondaýlar, başga vilayatdan neme girse, adam girse bäri bolanok. Berde diye neme aklar ýaşaýar diýär. Ak şäherde ak maşinli ak adamlar ýaşaýar diýär. No. Şoňa meňzedimi şu wagtky nemeler ýaşaýşlar? Baba, doğru aýtýan 1960-njy ýyllarda awtobuslarda zatlara jemgyýet ulaglaryna Afro-Amerikanlary iz oturtýarda ýürütüşlere yer beripler. Şonda Muhammed Ali, men ol barada videoda çekdim YouTube'da, men Muhammed Ali'nin Kentucky ştatynda muzeýine gittim. Muhammed Ali'nin muzeýine şo taýda men köp suratlary gördüm, aýtdym. Näme üçin Muhammed Ali şo taýda uruşa gitmäne boyun gaçyrdy? Men näme üçin gidip diýdi, uruşa inýdi? Eger de diýdi, men bana olar diýdi, bana neger diýmediler diýdi. Meni başgalaryny öldürmediler. Näme üçin baryp Vietnama men uruşmaly diýip şo taýda bütün zwanyasyny gara goýup men diýdi, men birinjilik bilen men adam diýdi. Men diýdi gidip sizin buyruğunuz boýunça gidip öldürjek ýalydy. Şo wagt taryh şonu näme etdi? Şo wagtda şonu gelinen bütün medallaryny alylar. Onu bütün ýurda predatsiýa edip görkezdiler. Ýöne üstünden 40 ýyl geçdi bolýan, taryh onu aklady. Muhammed Ali'nin taryh gahrmany da aklady. Şu wagtda şeýle öz negerlary şo Muhammed Ali adam etip gördi. Şondan soň negerlary silap başladylar. Şol esasy ýene de şol negerleriň öz hakyny talap etmegine ilk bir goldap başlarlaryň birem Martin Luther King. Martin Luther King diýen adam şol meseleni halka düşündirip her baran ýerinde gurla şonýarak adamlara öz haklaryny talap etmegini öwretdi da. Martin Luther King. bir zat haýşe çekdi. Hem sizin özüňiz üçin bowy, şolary Afro-Amerikan diýseňiz has gowy bolýar. Çünki yani geliştirme kan diýär. Afro-Amerikan diýse kaç geliştirme bolýar. Köp adam neger diýen soň tanalýar da ol Afrika olar ama adam bilýär. Olaryň Hudaýyň adamsy, Hudaýyň bendesi. Men onu neger diýip indi Türkmenistanda Afro-Amerikan diýilen nokta Talip ne doğru düşünme? Yo men dar dedim. Men size karşıyım yok. O stilinin, orsorun hatta kulturası, orsorun şey diýerler. Men bilýän onu. Onu barada men var etdim. O millet ýaly güçlü millet yok. Tyson çykdy oradan, o milletten çıkan güçlü adam ýaly başka aklar bot bilen oňaly. Tyson da güçlü negerler ýa-da aktörlerden, zatlardan sana vurasan var ya. Onlar basketbolistler var bir topal. Vatandaşlar, bolanda o temaya geçen benim bu şonu aýtjak bolumly Abdullah ýanky Aşgabatda girmek bolanok diýip hiç ýerde de ýok da Aşgabat maşin geldi başga vilayatyň nemesini görse, nomor görse reski şakur şukur nirik girip barýan diýip o başga döwletde ýok da neme. Onyaly paýtagtda girme diýen ýaly golar. O paýtagt hemme vilayatynkide mi o paýtagt? Ja.
Doğru. Şo tay вообще adalatsızlık da. Men üçün lüboy adam şo yurtun adamı lüboy vakti şo yurdun içinde paytahtında gezip bilmeyen hakkı var. Doğru. Men gözüm bilen gördüm tekevadarın yanında peşekottan geçip baryan yaşurluğunu başka velayattan peşekottan geçmendir maşina mindirip ekip baryalar gıyzı bilen heli bilen o başka velayattan geliptir da yanlıştır da maşina mindirip ekip baryalar onu. Doğru. O bolana oğuzu. Doğru. Bolarlar. Indi yine şimdi esası bugünkü temam yurtdaşındaki adamlar için Türkmenistan'da ne edip işlemeli, Türkmenistan'da ne edip yaşamak için şartlar öğretmeli. Ben taşar yurdun praktikasından misal alacak da. Yani taşar yurtta bizimki alak halkın pulunu ekonomikani östürmek için kullanılıyor. Yani bizimden şu pullarımızı kurban oluyor, ön alıp atıyor. Mesela dolarda bankta dolar veren ok. Bankta dolar veren oldum. Bize de aylığı 10 esse az veriyor. Şonyalı bizden pullarımızı kurban olup alıp atıyor. Ondan tasarrufta da şonu kullanıyorlar. Yani tasarrufta şu pulları halkın pulunu alıyorlar da iş yerleri açıyorlar. İş yerleri, fabrika kuruyorlar, oğuzoluğunu dikel diyorlar, tağlığı dikel diyorlar. Böyle ki pudoklar dikel diyorlar da iş yerlerini köpeltiyorlar. Bir yurdu östürmek için şonyalık ekonomikani östürmek için halka çörek oldum deyip şonyalı işler ediyorlar. İkinci görünüş. İkinci yolu yurdu östürmenin ikinci yolu şonyalı yerden kazanıp alınyan baylıklar. Yerden kazanıp alınyan baylıkları tasarrufta satıyorlar. Tasarruftan gelen dolara pulu ekonomikani östürmek için sarf ediyorlar. Bizde ulon yani şol. Bizde iki tane ulon tutturuyor. Şonda da halka dağıt verilen nokta. Böyle yine onu yan kayıtçıları baylıklar satıyorlar da TV baylık satıyorlar da o hocalığın dikel diyorlar, sağlığı dikel diyorlar. Ondan fabrikalar dikel diyorlar. Beyleki iş yerlerini açıyorlar da aylığın köp veriyorlar. Alıma yatırım yapıyorlar. Alımlara köp pul veriyorlar, onların açışları diye. Ondan spor döktürüyorlar. Bilimi üniversiteler kuruyorlar. Ondan şonyalıklara kendi adet diyorlar. Şonyalı yerden kaldırılan baylıkları ekonomika sarf edip. Bizim haramzadalar hemen bizim pulumuzu alıyorlar. Hem bizim pulumuzu alıyorlar. Bankta konvertasiya eden ok. Bizim pulumuzu alıyorlar da bina kuruyorlar Aşkabat'tan. Aşkabat'tan bina kuruyorlar. Ya olmadı o yegerler gidiyor da Dubai'den bina satın alıyorlar. Mesela bir ullukan yerini öğütüne satın alıyorlar. Ya olmadı Avrupa banklarında pul koyuyorlar. Buradan gelecek de acil aymayın diyen olup deyip. Şonyalı bizim pullarımızı soğuyorlar da. Ondan nevit adam şonyalı cay kurmak için kullanıyorlar. Şonyalı bu haramzadalar yurdu östürüyor bakanası bilen öğüt cüvlerini dolduruyorlar. Şonun için bizim yurdumuz hiç rahat ötmez. Bizim yurdumuz ötmez eğer şeyle olup durdu. Evet, o yerde halkın hakkı yiyilip dur. Biz şu at yurttaşında işlemeli değil eğer de biraz kirlendi işletsek, şu atlara ünlüsü versek. Sonyalı vatandaşlar, sonyalı bir de eğer yurttaşında işletimiz gelmeyen oldu, yurttaşında yaşatımız gelmeyen oldu, biz halkın pulunu verilmeyeni talep etmeli biz. Halkın pulu iyilmeli değil. Halkın pulu o bina kurulmak için kullanılmalı değil. Tasarruflarda da şonyalıklar ediliyor. Yani mesela yana aytdım. O bankta dolar veren oklar halkın pulunu alıyorlar da halkın rehvidine kullanıyorlar. İş yerler kuruyorlar. Ya olmasa üniversiteler kuruyorlar. Ondan bannisalar kuruyorlar. Mektepler kuruyorlar. Şonyalı kendi adı ediyorlar. Yani halkın rehvidine ediyorlar. Emme adı. Şonun için biz talep etmeli. Tasarruflarda halkın rehvidine ediliyor. Bizim yurdumuzda halkın karşısında kullanıyor. O boş binalar kuruyorlar.
Ýeňseden alyp alyna ýapýarlar diýär. Şol ýaly watandaşlar biz wara bir edýän işler bile ýaşaýşymyzda üns bermeli dagı. Biz haçan ajelli beýdip ýurtdaşynda ýaşar, haçan ajelli gulçuluk eder, Türkiýede, Russiýada, Ýewropada haçan ajelli geder. Haçan ajelli. Egerde şol ýaly öz haklarymyzy, hukuklarymyzy bilmesek, ýurdun dolandyrylşyny öwrenmesek, biz onda gatgar bolarys hemişe. Bugün ýa ertir däl, hemişe hor bolarys. Şonuň üçin biz daşa ýurtlaryň ýurdu ösdürşünden uğralmaly. Şolar ýurdu näde ösdürýärler? Şolar halkyna näler edýärler? Daşa ýurtlarda hiç kim ýurtdaşyna çörek üçin giden ok. Çörek üçin giden ok. Maşin üçin, ullukan 2 etaş bina üçin gidýär. Gidep gelen. Hoş geldin. İyi yayınlar. O Türkiye, mesela Türk milleti Germaniýa gidýär. Olar o çörek üçin giden olar. $500 aylyk olar şu ýerde işlese de bar. Şu ýerde $500 aylyk berýärler olara. Olar ýurtdaşyna $5.000 üçin gidýärler. $3.000, $5.000, $10.000 pul üçin gidýärler. Olar has köp isleýärler. Olar çörek üçin ýaşaslar gelen ok. Şoňa bizem düşünmeli da. Şonuň üçin biz hereket etmeli. Öz bähwetimiz üçin.